Küntem haram alanok bilem küntü diýene de şo küntem ejeň işini edip pulun alýar. Maşenlik däl şolam. Pulunu da gatsanok şolam ejeň işini diýeti begenler ýa. Siz ýeňle diýe pulun alýar. Şolam haram, mene haramdyr öýdemek şonda. Men künt tapmanda gaýdyň dikenler. Oňa muňa jerep diýen olalar. Jerep baje gitken, küntü baje gitken ýener bar. Şu künt tapmanda gaýdyň diken. Bari TikTok ýerinde gaýdyň dikenler. Girin bari TikTok ejeň. Zat tapmanda dikmeni. Dün birinin ýaýyna bir tane maç atdy. Gutoran alkaş küntüň bir otur. Küntüler ölsün amin diýen bolýar. Özüm gutoran küntü. Onu bilmeýän ýok, onu küntülerini bilmeýän ýok. Küntüler ölsün amin diýen bolýar. Apa küntüler ölse erkekler näme etmeli oňuňyz kel 6-7 bolup bröýde ýaşaýan erkekler bir-birini tiksinlermi? Küntüler ölmesin, küntüler ýaşasyn. Küntüler dogam etdirejeň, oglunlar begendiler. Küntem haram alanok bilem küntü diýene de şo küntem ejeň işini edip pulun alýar. Maşenlik däl şolam. Pulunu da gatsanok şolam ejeň işini diýeti begenler ýa. Siz ýeňle diýe pulun alýar. Şolam haram, mene haramdyr öýdemek şonda. Yine gurlan küntüler ölsün. Küntüler ölse de oňa erkekler bir-birini tiker dawaçy gitken näme etdiler? Oglunamyz galboy bolup giderdi. Haýdy oglunam götürüňerse götdeşikdir de oglun diken. Şoň üçin küntüler ýaşasyn. Ölmesinler. Yaptırıp dikine de bunu yalla diýen menne. Dogonuz. Menem dur bar küçekki endi. Bar küçekki. Bar küçekki menem. Vay bile. Bak bu ejeň diken öň blog etdirjek bolýar-da. Ha, Hudaý ketdiň öň blog edýän o sen tenmara. Garaşadyr. Men bir-birini tikerdiler. Küntüleň bagly şükür edin. Köpeňe de çok küntem etdiren o ejeň diken. Algaýaňa diýdin namaçyň ne çayal bar ýaňa da çok käbirde çok küntem beren oga. Yine gurlutyn küntü. Yetip bilen de o köpeňe daýyn. Köpeňe küntüler olmasa bara o 3-6-7 bolup ýaşaýar oglanlar bar mesela. Kime ortaya tikmeşe giderdiler. Davay delli sen bir yere de güýmen. Delli. Men bir neme azarda ýereýin. Kim näme işleýär, kim nerden pul gazanýar, kim nerden çörek ýeýär. Maňa näme? Goýnamy ödaýandan geçemi ödaýan atlar. Näme günäsini bile çekişýärmi? Zato içine pulun alýanlar, Allah walýan näler? Diňe flash'tan sen menen oýnamany goýjak. Özbekler bilen diňe flash'tan oýnajak. Taş etdin o. Diňe flash'tan. Ne sonra bilen giderke? Diňe flash'tan oýnajak dogunuz ki. Onsoň öý tarafa barýar, aeroportda şuňa çyşy garaşyp durýar şey diýip durýar. Onsoň baryp men üstüne oturýar. Bolu da ne taýarjak? O alparsan golmuş sağman gespersiniz. O niden geldi video? Olejek dikenlere var ayağını soksan ama da o binam seçenkeni. Sonra da kadın oturulan armağan da senin dereginde agentstwan güýçlü sana risk edecek cezanı edip duran men girdim edip oturacağız. Bana yo meni be men agentler batıyşla gön drone yerine emat edip dur. Aynen skene. Men efir açman TikTok'ta yatayım bilýärmi? Efirler göp yatayım men TikTok'ta. Ben däli bilen görkez otyň. Men efire girdim, krestosyny parçalap ýatyr oýny. Soňa şu jedan berende näme jeda. He ondan nemesine de birine de baraýajak. O da şöyle yatıp yüzüne sidiptir da yüzüne simen kreslerinden oturacak. Yüzüne siyenem olsan o var sida yüzüne de olurken. Tağı masal kıllap görkezden emme adını siyiver de. Ol Tahir'in yüzüne sidir da, Tahir'in yüzüne dik haşaktır yüzüne sida. Şun bana oynanda flash etmez edecekler dedi. Men küçük vaxtım siyip o uladan oğlan men dedi. Küçük vaxtı hemme siydi balağına dedi. Men sikke görecek dedi. Hemme kişi balağına siyip dedi uladı dedi. Men namus bilmeyen dedi. Flash edenimden dedi. Siyelim o deyip bir gün dandan giren vaxtımda efire siyip duran eken Tahir şey dik haşak durup siyip duran eken. Türsügün ölen siyip durdu da. Ecem pul deyip men ecem skeyn o pabeda oynasam o matyara baratoklara o jiton piton zada o Koday gelsin o merem bu son yana var ne çaka bollu ka son gör bilmedin dere
30K'da bir oyununda. Neçe oyunda 30K'dan geçmeye tahir 30K. Orada 5 ikisi dattadır da. Ava 5x'de sok böyle bir 10K'nı. Biz de aynı bilýän amrat. Mence da oynayan vatlam. Her oyunda 180, 100K, 200K'lı oynayadım bilýän Jedalla. Mence da ala giren vatlam vatlar özbekler oynaýarkam 100K, 150K, iň pesim 50-60K'dy. O 20-30K üçin Jedal çekeniňe jegän o oynarlar edi o minamyzda. 3 katına çet davayki. Başladık. 3x'de bir Indi şu vara birinin izinden tema edesim gelen oklamayayım mara. Yani şoların yüzünden bizim hem avray Türkmenistan'ın efircilerin avray düşüyor da. Şu adam aytıp da bilen mi? Türkmenistan'da diye nomra Hint meşhurlamakta dikti. Taşı. Onu da dünkeyde gol darlı da sonra. Men de onu kendine yüzüne tükürüyen av men aynıma geldi men alama oynama var ulan. Onu men alacak diyenden ama ayttım am golda. Ya almayışıp tuğu var dedim. Gella lon kullap. Men dedim mer ön vakan ya edip giplecek gol kilyan sıyırlan tık edip eceng gip tuğ siktir şuradan ne çıkıp gitti mi? Giplemen ki. Men gipletmeyen onu men tağım gipledem o tuğu. Ne vapçı da vurulmaya paylaşacak. Videodan paylaşacak eceng tıkayını. Vapçı da vurulmaya diyecek. Ne etişmeder edin. Yine barca. Bunun yanında bırak eder. Bunun yanında bırak eder yalda. Bu da onun hıskeyini. 3 gün çekti. Ya başkalarının paylaşır da kendime parası motor alma diyecek. Menge de o parası motor var o. Görün baka durun taşsan tallap ödböklüğün onlarla gaysın vacayın tıkayını. Ödene erkeğin dik kuruluyor yine. Ben görközsene videosunu. Videosunu görközsene meyrem böyle edeceğim. Dur ya men däl bilen oýnap otyrken görüp geçmedim men göreyim. Ey baysak tövbe etdim ey Allah var ey. Mane? Ses ver. Uy geçiyor. Evet pituho. Vay hey. Ne? Ol. Geçiyor sonra da ol. Ana ne? Katılga yadım ya. Durup katılga yadı. Hani? Para. Var jora. Bir tur vurdu jora. Tamam kanka. Bir işte gül. Alsa oldu bile. Buraya mı? He. Bak ya tut yürü. Hayır. Ya başlayalım mı? Yüzüne kadar iki. Vay be. Vay iyice. Hazır paylaşamam. Vay be. James ve Meyrem böyle 100 yıldan hem gerekler işte on. Pabiyede oyna zaman bratoklar geliyor at ya azartını çıkarıp bit ya. Просто alan işte onun bir halal havalayın bırak çıktı ilk olsun gibi jilanyada oynayı yeniden pakiro. Yo senen işlep gördün ya. Bunda sarı vaqt geçirýän tağım oňumy atwamaylan gördün sene çekkendiňe möýde makul. Apa doganut ken işleýän ýerim ýok ama. Bildiňe TikTok'ta. Meyremgül senem oynayacak mı olacak mı diye şah diyen bir yazdı mı? Bana geçen eseret 26. seviye. Senem olacak mı diye atsam diye. Men ne onu ken 200 kala varma atlanma men böyle plastik kılıp ettirdim ödbökleri ettirdim. Neme ettirdim. Gök bördük yer bilenmi? Ak börme. Ak böre. Men şu wagtda şu wagt ejen like am bas diye dilime malana ok bilýärmi şu wagt kelle tok kaldy biziň 140 adam. Ak böre plas ettirdim mana men. Onu o litrik bedran hallatırdım aynagından. Agalar sniper 5x sniper odin agalar 5x sniper odin. Dəlinəmə diye. Ha. Dəlinəm diye dəli. O yedi diye onu sıngarlam yüzünden niye bir de diye demeliye diye o tayda ada velerden son.
O derler de onun için yer koğlana hav ya soğlan için bilinde gücün var kuvvetin var işler de onun için. İşler mi oturana del yaralsız del. Geçen Meyrem Gülsen seyret Meyrem ben bundan 2 yıl efire giren wagtym sen 26 mı 27 dedin bilýärmi? Men bir diýen not süýre men şondan gelýän puly bara azartda wagtym men atyp görýän o jüýme girenem däli şu TikTok'tan. Men o 4 ýyldan bäri 27'de men onam ödüm atyp da geçtim köpütüni. Bir account'um blok boldy, bu account'un ol account attım içindekileri.